43-nji bölek hormatly Molla Ahmed Ahun Gurbanpur tagsirin Peýgamber aleyhissalamyň ruhaniýatyna häzir we näzir akide etmeli däl diýenimden meniň akidamyň nämeligini bilmiýormuň diýen sesiniň jogabyasy. Öňki geçen jogabyýamyň mugaddemesinde hazır we nazır etigad etmeli däl diýenimden meniň birilewi däldigimi düşünmän bolsaň aklyňdan gör. Hamidan we musalliyan hormatly ahundada Molla Ahmed Ahun Gurbanpur tagsir Peýgamber aleyhissalamyň ruhaniýatyna häzir we näzir akide edemýok diýip aýtýarsyň. Baby ziyaretin nebide gelen bahslary uzakdan durup, meselen Irandan durup we Afganistandan durup Peýgamber aleyhissalamdan şefaat talap etmekligi we dua dilemekligi dogry we dürüst diýip petwa bermeýän bolsaň, sahih aýtýan gepiň. Men berýäli we akide däl diýseň dürüst. Uzakdan durup Peýgamber aleyhissalamdan şefaat talap etmek, dua talap etmekligi dürüst diýip petwa berýärsiň. Onda men berýäli we akide däl diýmekliň iştibahdyr. Çünki berýäli weler Peýgamber aleyhissalamyň ruhaniýatyny häzir we näzir bilýärler. Uzakdan durup Peýgamber aleyhissalamdan şefaat we dua talap etýärler. Ikinciden hormatly ahundada Haqiqatul Vesile we Mahiyetul Wetaniyye kitabyň 11-nji tapgasynda inna arsalnaka şahiden we mubashiran we nadira şol ayet-i kerimanyň terjimesinde şahidenni şahit terjime etmekliginden ma'lum bolýar bolýar ki Peýgamber aleyhissalamny häzir we näzir akide etýäni men diýersiň. Şahiden iki manada gelýär. Bir manasy şahit, bir manay gawah we bir manasy şahit, bir manay häzir we näzir. Şol ayet-i kerimanyň terjimesinde hem şahideniň terjimesini gawah terjime eden bolsaň, onda bolýar ki men berýäli we akide däl diýseň.